Assalamu alaykum mehriban eýleşler. Joşgunyň, buýsonjyň, alhamyň dolup taşýan bagtyarlyk döwrüne ýanglanýan hoş awaz nagmalarynyň Türkmenistan rowaçlygyň watan ýylynda da belentden ýanglanmagyny arzular. Kalbasyňyň aýdyna rahatly gepleşigimizde başlaýar. Gepleşigimiziň başynda türkmen sangatyny ösdürmek, onu gorap taklap geljek nesle ýetirmekde ýola goýulan Halipa şäherlik mekdebiň giň germe eýe diýen gahrman arkadamyň başynyň dik, janynyň sag bolmagyny, döwlet ekbetli tutumly işleriniň mundan meýlegem rowaj almagyny arzu edýär. Mehriban eýleşler. Gepleşigimiziň her sanyna Kalbasyňyň aýdymlan haçan öwrenligi, oň şahyry, kompozitor hakynda maglumatlary, ýakymly atlamalary size ýetirýär. Gepleşigimizi 05-53 gitge belgimizde sizden SMS arkaly gelen haýyşlar teklipler gödegine tutup, Türkmenistanyň halk artisti Kakadur Täziýewiň ömür dörejüligi hemde oň dörejüligini beden gamyň aýdym. Aýdym bolup galaýyn. Aýdymlary we şol aýdymlary dörejüleriň ömür dörejüliginden söz açýar. Edi diýleşler. Biz ýene diýýär. Kalbasyňyň aýdymlary atly gepleşigimiz hakynda teklipleriňiz bolsa, ýa-da kalbasyňyň aýdymlardan haýsy aýdym hakynda maglumat bilmek isleýän bolsaňyz, biziň bilen 05-53 gitge belge SMS uradyp habarlaşyp bilersiňiz. Çünki siziň teklipleriňiz we isleýleriniz biziň gepleşigimiziň öýersiň hasy giňemegine ýardam edýär. Biz sizden geljek SMS-lere garaşýar. Adamlaryň aňyna aýdym bolup galmak aşykydyň esas arzularynyň biri. Aşykydyň bu arzuwuny goşguda usal edýän şahyrlaryň birim Öwezir Tejenewdir. Oň sözlerine bir näçe kalbasyňyň aýdymlar döredildi. Ol aýdymlaryň ilkinji ýerine ýetirjisi bolsa Türkmenistanyň halk artisti Kakadur Täziýewdir. Bizim köp sany eýleşlerimizden SMS arkaly gelen haýyşlary esasanyp Türkmenistanyň halk artisti Kakadur Täziýewiň aýdymlary we ömür dörejüligi hakynda size ýetirmek makul belli. Häzir gurrunmyz gysgaça Kakadur Täziýewiň ömür dörejüligi hakynda. Kakadur Täziýew 1956-njy ýylyň 27-nji oktýabryny Akal welaýatynyň Göýektepe trawynyň Göýektepe owasyna doglaýar. Owalaryny aky Nurmurat Tarhan fadyna orta mektep tamamlap 1974-nji ýylda Türkmen döwlet mugallimçilik sünnet institutyna girip 13 sinifli tamamlaýar. Kakadur Täziýew 1978-nji ýylda Göýektepe Trap medeni döýüne işe başlaýar. 1981-nji ýylda Watan ullugynyň gelen soň Göýektepe Trawynyň medeni döýüniň guramasy bolup işe başlaýar. 1984-nji ýyldan häzirki wagtgacha Göýektepe Trawynyň Göýektepe owasynaky Nurmurat Tarhan fadynaky orta mektebiniň aýdymsaz mugallim bolup zähmet çekip gelýär. Türkmenistanyň halk artisti Öwezgel Tekaýewiň üçlük saz guralyny aýdym aýdyş äkeňini özüne nusga eden Kakadur Täziýew öz bolşly owazy äkeň bilen ençem aýdymlary ýerine ýetirip dinleýijileriň söýgüsini gazanyp gelýär. Kakadur Täziýewiň türkmen aýdymsaz sanatyna çekýän zähmeti ýerine ýetirjili ustatlygy gödegine tutulup, oňa 1999-njy ýylda Türkmenistanyň at gazanan artisti, 2007-nji ýylda bolsa Türkmenistanyň halk artistiýen formatda atlar dakyldy. Oň iň meşhur aýdymlarynyň birim Nurana Ay aýdymydyr. İlki keň dören bu aýdym bir näçe wagtdan soň 1997-nji ýylda mandolin, akordeon we deprek saz gurallaryna üçlük bolup ilkinjigedek ýerine ýetirilýär we ul söýgä münasip bolýar. Soňra bu aýdym 1999-njy ýylda ilkinjigedek estradada ýerine ýetirilýär we ýene-de dinleýijileň söýgüsini gazanýar. Edi diýleşler. Inni kurun etjek aýdymda şahyr Gödel Amaňulyewanyň goşgusyndan dören aýdym bolup galaýyn aýdymy. Kakadur Täziýewiň bu aýdymy 2000-nji ýylda Türkmenistanyň halk artisti Şahmamet Bäşim bilen bilelikde işläp, ony estradada ilkinjigedek ýerine ýetirýär we muşdoklarynyň söýgüsini gazanýar. Ol aýdymlar kalba siňip ýaş sekinler tarapyndan höwes bilen ýerine ýetirilýär. Kalbına öňaýdyrmady
Hüyürüm yali, hüyürüm yali. Keşfini gödümüme getirip Fin hakkında acab aydım aydarın lelem aydarın Aydarın lelem aydarın Lelem aydarın canam aydarın Kakadur Täzeň Şahir Öwedürtejen filenim dörüjülük gatnaşgynda bolup, bir näçe aýdymlarda öretdi. Şoň üçin gepleşigimiziň şu ýerine Şahir Öwedürtejen fiň dörüjülük hakynda söz açýar. Ol 1942-nji ýylyň 23-nji martynda Akyl welaýatynyň Göktepe trawynyň Babara owasyna dogulýar. Ýaşlykdan çeper edebiýaty bolan söýgüsi ony Maktumula adyny Türkmen Döwlet Uniwersitetine alyp gelýär. Uniwersitetde Gurban Nazar Edidiw ýaly şahirler bilen okumak niýetler eden Öwedurdaga 1955-nji ýylda okuwyny üstünlikli tamamlaýar. Ýokary bilim alyp, Göktepeň 1-nji orta mektebinde türkmen dili we edebiýat mugallymy bolup işe başlan Öwedurtejenov soňra Göktepeň 28-nji, 4-nji, 9-njy orta mekteplerine däkmet çekýär. 77 ýaş arkadan Öwedurdaga Gahrman arkadamynyň esaslandyran berkarar döwletiň bagtyarlyk döwrüne gowanyp, duýsan şu söýleriň sağlaşygynyň yskyna terwadyrýar. Oň ýadan sollum armany aýdym bolup galaýyn. Seni göresim gelýär we ýene de bir näçe goşgular aýdyma öwrülip söýülip dinlenýär. Türkmenistanyň halk artisti Kakadur Täzeň filan Şahir Öwedürtejenowyň dörüjülük sağlaşygyna dören aýdymlaryň ýene de biri Gamyň aýdym diýip atlandyrylýar. Bu aýdymyň goşgusy 1975-nji ýylda döreýär. 1980-nji ýylda bolsa aýdym bolup döreýär. Aşyk oglanyň usal bolmadyk söýgüsiniň sesi bolup ýanglanýan bu aýdym köp ýyllaryň dowamyny owaz eleginden geçip 1990-njy ýylda ilkinji gelek halk köpçüligine ýetirilýär. Gamyň aýdymam 1983-nji ýylda dören aýdym şol. Bir faý sebäp bir ora wagt geçdi de 90-njy ýylda şonu tele ýaýlama berdik. Şondan soňandan dinleýijiler gowy kabul etdi tasap edýär. Sen
mehruban arkadağımda mine şagirt halipaçylyk däbimde desurumda dikeldip berdi. Şonuň üçin ha bizim öz gedegimizde şagirtlerimize öwredýäs bilen zatlanmady. Bizim halifalarymyzdan bir näçe zatlar öwrenip ber. Şeýle şertlerimizi döredip beren mehruban arkadağımda köp sag bolsun diýär. Jan sag bolsun. İyi ulusumlu da işleri elmedam amalar. Şöhradım şanım Türkmenistan rövaşlığım vatanı Dünya dolun bilin şöhradım şanım Türkmenistan rövaşlığım vatanı Türkmen şöhratına Türkmenistan rövaşlığım vatanı Arşı yetirenler Türkmen şöhratına Türkmenistan rövaşlığım vatanı Türkmenistan rövaşlığım vatanı Edi diýleşler. Gepleşigimiziň başyny aýdypdyk. Biziň Kalba Siňen aýymda rahatly gepleşigimiz hakynda pikiriňizi paýlaşmak isleseňiz ýa-da Kalba Siňen aýymlardan haýsy barada maglumat bilmek isleýän bolsaňyz, onu 05 53 gysgabelige SMS uradyp bilersiňiz. Çünki siziň teklipleriňiz we islegileriniz biziň gepleşigimiziň öwrüsiniň hasy giňemegine ýardam edýär. Biz siziň geljek SMS-leri garaşýar. Türkmenistan röwaşlygyň watan ýylynda da ýurdumyzyň türkmen aýdymsaz sungatymyzyň mundan meýlek hasam röwaşlanmagyny arzu edip gepleşigimizi geçirip gutarýar. Türkmen sungatyny ösdürmek, onu gorap saklap geljek nesle ýetirmekde ýola goýulan Halifa şagirtlik mektebiniň giň germe eýedýän gahrman arkadağymyzyň başydyk jan sag bolsun. Tutgan tutumly işleri mundan meýlegem has röwaj alsyn. Ýene-de ýaýlymda diýdarlaşýança hoş sag bolun.